Salam okuwçylar, ingliz dilini öwrenmäne girişeliň. Bugün ingliz diliniň birinji bölümi hakynda gurrun edeliň. Şuňky mowduýumyzyň, temamyzyň ady to be işliginiň, to be kömekçi işliginiň häzirki zamanda ýönkömede üýtgedilişi. Şu ýerde görüşiňiz ýaly, ine am, is, are üç görnüşi bar. To be işliginiň ýönkömede üýtgen görnüşi. Mysal üçin meniň adym Maksat. My name is Maksat. Şu ýerde is diýilende şu to be işliginiň üýtgeşi to be is bolup gelýär. Ýagny meniň adym Maksat. My name is Maksat. Diýip çykan belli galýar. Men 20 ýaşymda. I am 22. Ine şu ýerde de ýa to be işligi I am dik gelýär. Üstüne de şular ýaly bir belicik vardyr. Apostrofi diýilýär. Men türkmen. Ýene de şolar ýaly ne? To be işligi I am ulanylýar. Ünswer görseňiz ne? I am Turkmen. Men türkmen. Men okuwçy. Ýene şolar ýaly I am a student. Ne ünswer görün. Am doğru ýazylýar. Gysgatlaryň görnüşi I am. Ne şunu ýaly. Bellicik bilen M harfi koyulýar. Ondan ne berde to be işligi is görnüşini. Şu is görnüşini häzir gelýär şurada. My father is a doctor. Ünswer görün is a doctor. Meniň kakam Lukman. Ýa-da meniň kakam doktor. And my mother is a housewife. Ýene de is bolup gelýär. Ünswer görün to be işligi is görnüşini ýönkömede üýtgedilen. Yine halki gelýär men hakynda gitdi. Menlik ýönkömede. I'm not married. Ýene şu ýerde gitdi. I am not married. I to be not married derlänin I am not married. Ünswer görün ýönkömede üýtgeýär. My favorite color is white. Ýene meniň söýgüli renkim ak renki. Ýene şu is şu ýerde aslynda to be bolmaly şeýlem. Şonu ýönkömede üýtgeseň is bolup gelýär. My favorite sports are tennis and soccer. Meniň söýgüli gowy sportlarym tenis we futbol. Ýa-da men tenis we futbol halaýarym. Ne şörde is ýa-da are. Goýsaň bolýar, üýtgeýär. I am interested in art. Ýene berde men ýa sunat bilen gyzyklanýarym. Şörde diýär I am. I to be interested in art bolanok dänin. I am interested in art. Gelin ikinji geçelim. Berde to be işligi ýa-ni kömekçi to be işliginiň barlyk formasy hakynda gurrun gitdi. Positive. Mysal üçin I am Maksat. Men Maksat. O gysgatdan görnüşine I am Maksat. Ne dol görnüşi I am. Gysgatdan görnüşi I am. Ine çyzyjyk aşağına da ne? Şunu ýaly M harfini öýde ýazylýar. Olana menlik ýönkömesini. Menlik görnüşde I am, I'm. Olluk ýönkömede, ýani ol oglan ýa ol gyz ýa ol jandar hakynda aýdylanyna he, she, it diýip aýdylany. Mesela he is. Ne şöyle ünswer görün to be işligi is formatyna geçdi. Gysgardan görüşini swerkin ýanky çyzyjyk i harpyň bir ýazylýar. She is. Ýene şolar ýaly ýokurtynda çyzyjyk apostrof diýilýär. Berde harpyň öýde ýaly ýekje soňkusy. It is. Olam şolar ýaly I harpy düşürilýär. Oňa derek şolar ýaly bellijik i s harpy ýazylýar. We are. Yani ünswerine bizlik köplük formada to be işligi diňe şu are görnüşini alýar. Ünswer görseňiz şu are bolýar diňe. We are, you are, they are. Biz, siz, olar. On gysgaldan görnüşi ýanky ýaly şu birinji harpy düşürilýär. Oňa derek şolar ýaly apostrof belgisi goýulýar. I soňky iki sany harpy goýulýar. Yani ünswerin ne çyzyjyk soňky iki sany re. Çyzyjyk soňky iki
tane harfi re. We are, you are, they are. Doğru görünüşünü aydanda we are. Gıysa görünüşünü aydanda we are. You are, you are. They are, they are. Bir koşulma koşullar. Misal için men student değerliğine I am not a student bolya. Bulardan not koşulya yani to be işliğinin sonunu not koşyan olun değerlik, yokluk manin veriyor. Yani gıysaldan görünüşe mine bular yal bolya. Inni bulana birlik, menlik sanna. Inni olluk dedik yani. Ol oğlan, ol gıyv ya da ol bir canlıdar olsa he, she, it dedik. To be işliği is olya. Yokluk formasam not koşyat olun. He is not a student diyende ol okuvchi değil demek kolyar. Yine gıysaldan görünüşüm şular yal görünüşte geliyor. Yok ortuna apostrof belgisi birinci harf düşürülýärden ikinci harf ýazylýar, tamam. Yokluk formasy not diýen söz ýazylýar. Ya gıysaldan görünüşi bular ýalamat bolýar. He isn't. Ünsverin şuna he isn't. He is not. Ine doğru görünüşi he is not. Gıysaldan görünüşi he's not. Berde isn't. Gıysaldan görünüşi his. Berde bolsa not'un gıysaldan görünüşi he isn't. Gıylaram şolar ýaly. She is not. Ya da she isn't. Ünsverin. It's not. It isn't. Inni köplük sanna, ine bizlik, biz, siz, olar diýe. We, you, they. Aýtdyk to be işliği diňe are bolup ütködülýär. Şoň ýydyna not koşdyk, del, yokluk manyn berýär. We are not. Doğru aýdylana we are not. You are not. They are not. Gıysaldyl aýdylana. We are not ine düşýär. E harpy düşdi. Oňa derek şöyle apostrof belgisi koýulýar. Soňky iki harpy re not görnüşi, not sözi ýazylýar. We are not. You are not. Ya da they are not. Ine şu belgikleri üns verin. Apostrof belgisi şolunýar. Ya da not'un öyle gıysaldyryp ýazylýar. We aren't. Ine üns verin şuna. Are not'u aren't diýip ýazylýar. Ya da you aren't. Ine üns verin. Ya da they aren't. İnnik slayda geçelim. Bu yerde häzirki zaman to be işliğinin häzirki zamanyň hakyky barlyk formasy hakynda gitýär. Görürüm ýene de bärdine şu tablica seretseňiz subject diye to be bir misallar. Subject bolanyny bir zadyň eýesi, bir zadyň ady, baş yönkömede baş bolýarda. Misal üçin to be yönkömede ütködilen şörde. Üçüncü hatara veredeňizde bäde uşa misallar berilýär. I to be bolan nokta I am bolýar yönkömede ütködilýär. Men nimek bolýar. Türkmen diline am ýa-da to be işligi terjime edilmeýär. Hiç hil terjime ýok. Ýöne oňa derek I am diýilýär. İnglis diline. Egerde I am a student diýseň men okuwçy diýmek bolýar. Şo taýda am türkmen diline hiç hili terjime edip aýdylanok. Ýöne inglis diline şo am aýtmasaňyz onu gramatik ýagdaýdan ýalňyş diýip atapman. Şoň üçin ne misal getirilýär. I am from New Zealand. Ne şerde am to be işligi menlik ýokmady ütgäpdir. I am from New Zealand. Men Nowy Täze Zelandiýadan nimek bolýar terjimesi. Ýa-da ikinji ýönködi. İkinci senlik ýa-da sizlik diýilene are bolýan üns berin. Berde am, berde are to be işligi ütgäpdir. Ondan misal hökmünden ite you are Chilean. Siz Chilili. Chile ýurdundan niýetiz diýär. Ýa-da sen. He is to be işligi olluk nämköde is bolupdyr. He is 20 years old. Ýene ol 20 ýaşynda. Türkmen diline aýdylanyna
ol 20 yaşına diýilene to be işlik diýilip hiç il terjime eşdilen ok, görülen ok, ýazylan ok. Bularda şu to be işlik hökman ýazylanmaly. She is yine ýankyalny. Olluk ýönkümede ol gyýyl maşgala, aýal maşgala hakkında aýtdy. She is a nurse. Ol medsestra. Ya olmasa ol şefaat uyasy türkmen şairlerine. It is. Ya da ne bil canly, jandar hakkında aýdylýar. Mysal üçin hayvanlar hakkında ulanılan hökman şey it diýip ulanylýar. İlk başta jantı bilinýänçe. Jantı bilinen soň olam he ya da she bolup gitýär. Şoň üçin it is a big dog. Ul it. Ne şördü? To be işli is bolup ýene de ýönkömede ütek gelipdir. Bärdine ýene de gitýär hälik aýdanmadyna. Şu üçlü köplük sanyna diňe ar bolup gelýär to be işligi. Birlik sanyna ünswer kören bolsaň em bolýar menlik ýönkömede. Fenne ar bolýar. Ollo is bolup gitýär ünswer kören şu üçlü is bolýar birlik sanyna. Bularda bolsa emli ar bolup gitýär. Aşakda köplük sanyna diňe ar bolup gitýär. We em ya we is bolmaýar ya bolmasa you is ya you em bolmaýar. Baram we are, you are, they are bolýar. Mysal hökmünden getiripler. We are intelligent. Biz diýär. Akıllı diýär. Ya da you are students. Siz talipler, okuwçylar. They are married. Olar durmuşa çıkan ya olar öýlenen adamlar hakkında gitýär. Innik slayda geçelim. Indi bärde to be işligi gysgadan görüşünü koýdup düşünürilipdir näşerde. Şördü to be işligi doly ýazylşy bar. Gysgadan ýarynşy bar. Birinji hatara seretseňiz, şu hatarda şu birinji hatara seretseňiz şunu to be işliginiň doly ýazylşy. Ine I am, ine you are, he is, she is, it is, we are, you are ve they are. Gysgadan görnüşi birinji harpy düşýär. I am diýeninde birinji harpy düşýär, oňa derek şolar ýaly gysgazyk bellijik apostrof bellisi ikinji harp alaýarlar. I'm. Ünsweriň I am doly formada, I'm gysgadylan formada. Şöyle ýazylypdyr gysga formada. I'm from New Zealand diye. Şoňa derek I am from New Zealand diýsem ikiden birdar. Biri I am from New Zealand doly formada. I am from New Zealand gysgadylan görnüşde. Şeýle de beýleki aşakdakylar ýazylşy şeýle. You are, you are. He is, his. She is, she's. It is, its. We are, we are. You are, you are. They are, they are. Hede misallar getirilen. Misal üçin you are Chilean diýip bolýar ýa-da you are Chilean diýip şolar ýaly gysga görüşde ýazyp bolýar. He is 20 years old diýip bolýar ýa-da he's 20 years old diýip gysga ýazyp bolýar. Ine şördüne gysgadylan. She is a nurse diýip bolýar dolaýsaňyz ýa-da she's a nurse. Ine gysgadylan görnüşi. It is a big dog bolýar ýa-da it's a big dog. We are intelligent diýip bolýar ýa-da we're intelligent. You are students ýa-da you are students. They are married doly görnüşde ýa-da they are married. Innik slide. Bu ýerde de to be işliginiň ýokluk görnüşini ulanylşy. Men, I, ýa-da to be işligi gelýär. Soň ýa-da ýokluk sözi gelýär not. I am not.
Misal hükmünü ayt ya. I am not from Spain. Yani şöyle I am yokluk formu not ve söylemin sonu I am not from Spain. Men İspanya'dan değil. Ünsver görün. Men değil. Men İspanya'dan değil. You senlik. You are not. You are not Australian. Yine şöyle ünsverseniz sen Avustralya'dan değil. Yine not. He is not. All. He is not 30 years old. Yine ünsverin yine not koşuluyor. Ol yokluk formanı veriyor. Ol 30 yaşında değil. She is not. She is not secretary. Yine de not sözünü oşayan golün yokluk formanı veriyor. She is not a secretary. Ol sekreter değil. It is not. It is not diyen golün yokluk olayadığını yokluğu veriyor. It is not a small cat. Ol kiçi pişik değil. Not değil. Berde we are not. We are not stupid. Yine ünsver koydum. We are diyen de elinden not koşan olun değil oluyor. Yokluk manini veriyor. Bir samsık değil. You are not. You are not teachers. Yine you are teachers olsa siz muallimler. You are not teachers olsa siz muallimler değil. Ünsver koyun. To be işliğinin yönkömede ütkedilen görünüşünün sonuna not sözünü oyan golün yokluk formanı veriyor. They are not. They are not single. Yine ünsverin yine de they are single. Olur sallaklar. Ya da olur sallak. Ya da they are not single. Olur sallak değil. Devam edelim. İnni yankı to be işliğinin yokluk formasının gıyskadılan görünüş hakkında görünüş ya. Bu yerde I am not from Spain deyip bolya. Doğruyu aytsanız. I am not from Spain. Haberde ünsverseniz gıyskadılan sebepli. Birinciden am şolar yal gıyskadılıktır. Apostrof bilen bir harfi. Ýa-da yokluk formanı oluştururlar. Not sözünü. I'm not from Spain. Men İspanya'dan değil. Bu yerde de şonu ýaly. Doğru manada bolan, doğru yazılan oldu. You are not Australian olurdu. Haberde bolsa gıyskadılıp kiçicik belgi ýokordun. Apostrof belgisi. Son iki tane harf alınýa. Ýa-da not söz goýulýa. You are not Australian. Ya da bir tarafa seyrettik. Tablitsan bir sağ tarafına seyredilenine berde deňeşdirip görseňiz berde ar sözünün gysgaldylyşy gitýär çep tarapda, sağ tarapda bolsa not sözünün gysgaldylyşy gitýär. You aren't Australian. You are not Australian çep tarapda, sağ tarapda you aren't Australian. Sen Avustralyalı değil. He's not 30 years old. Indiki mesela seyredin ne? Is sözü gysgaldyrypdyr. Apostrof belgiji bilen s ýa-da not goşulypdyr. Sağ tarapdaky bölümde bolsa berde not harpy. Not sözüň özü gysgaldyryp he isn't diýip okulýar. Berde he's not, berde he isn't 30 years old. Ol 30 ýaşynda değil. Berde ýene de to be işligi gysgaldyrypdyr. Is yönkömede ütkedilen is gysgaldyryp apostrof ile s. She's not a secretary. Ýa-da not goýulan soň not söz goýulan sebäpli yokluk forman beripdir. Ol sekreter gyzdal. Ýa-da sağ tarapdaky bölme seretseňiz not sözü gysgaldyryp she isn't a secretary diýip düşündirilip berilýär. Ol sekreterdir. İkisem manysy bir ýöne to be işliginiň dogry bir görnüşini gysgaldyryş ýa-da beýlek görnüşini gysgaldyryş. Ya to be işliginiň özü gysgaldyryl ýa-da not sözüniň özü gysgaldyryl. Bu ýerde de aşakda ýene de it's not a small cat. Ünsverin it is not a small cat derlänin it's not a small cat. Gysgaldyrylan görnüşi ol kiçi pişik däl. Ýa-da
not sözün gıysadlanlarına it isn't a small cat. It isn't a small cat. Kiçpişik değil oluyor. Bir yerde de ne? Are sözü gıysadılıp we are. We are derlerine we are. We are not stupid. İdine not hoşlam yokluk görünüşünü veriyor. We are not stupid. Biz samsık değil. Ya da we aren't stupid. Bu yerde yem not söz gıysadılıyor. Hel kaydışmayalım. Şoň üçin we aren't stupid. We are not stupid ya da we aren't stupid. İkisem deň zamanını veriyor. You are not teachers derler gıysadan görünüşü you are not teachers. Görün you are not derler you are not teachers. Siz muallimler derler. Ya da yine de not söz gıysadılıp you aren't teachers. You aren't teachers. Dence mani veriyor. You are not teachers. You are not teachers doğru. You are not teachers. Are söz gıysadılan ya da not söz gıysadılıp you aren't teachers. Hemmesi dence mani veriyor. Bu in aşağıki misalı seyretsenizem are sözü edil şöyle yukarıda kâli gıysadılık geliptir. They are not single. Ünsverin yine yukarıda gıysadılık apostrof belgiciği are sözünün sonki iki harfi re sonra not köyle yokluk forman öğretmek için şey diyeyim they are not single. Yani onlar sallak değil. Ya da not sözünün gıysaldan görüşünü alyalardan they aren't single. Ünsverin they aren't. Not değil, not değil, they aren't dikkat ya. Gelin yine de next slide'ı devam ettirelim. Bir yerde to be işliği yani sorrow görünüşüne gelişi ne edip to be işliğini sorrow görünüşlü söylem döredip oluyor. Ne hili yağdaydı sorrow söylem döretmeli to be işliği bilen. Şu tablisa seyredseniz affirmative bal barlık forması question sorrow forması dikkat ya. Yine hedir aydalın. I am intelligent. Yine şöyle to be işliği emmork gelin süverseniz. Bunu size yani bilemeli. To be işliği I'dan son emmork geli. I am intelligent. Men akıllı. Sorrow söylemde de çok olsan. To be işliğinin yönkümede görünür. Ütken görünüşünü söylemin önüne geçiren edin ünsverin. Yine önüne geçirdik. Sonunam şuları yalı devam ettireyim oluyor. I am intelligent. Men akıllı olsam hakikattenam barlık formada am öňe geçiren bolun am I intelligent? Men akıllı mı diyen Türkmen sözlemini mi goşulýa-da soru sözlemi de çıkýar. Men akıllı barlık forma. Men akıllı mı diýjek bolsam to be işliginiň ýönkömede ütgen görnüşi sözlemi öňüne geçirilip am I intelligent diýip terjime edilýär ýa-da ýazylýar. Inniki misaly ünsverin. You are a student. Sen okuwçy. Yine de to be işligi are hökmünde ýönkömede ütgäpdir. Sen okuwçy. Inni şunu soru sözlemde döretjek bolsak, onu şu are kömekçi işligini yine ünsver görün öňüne geçirýär. Are bärik geçýär. Onsoň geçirýärseni soru sözlemini döretýär. Are you a student? Ünsverin. You are a student. Sen okuwçy. Şu are öňüne geçirsek şöýrük geçiren olsak onna are you a student bolardy. Ine şöýrde şey diýip ýatdyrlar. Sağ tarapga ünsverin. Are you a student? Yerini çarşya. Yerini çarşya bolýan soru sözlem döreýär. Siz okuwçymy? My goşulmadan kabul edip soru sözlem döreýär. Sen okuwçy? Sen okuwçymy? He is a pilot. Ol pilot. Ol lotçik. Şöyle to be işligi is hökmünde ütgäpdir ýönkömede. Bul barlyk formada ol lotçik, ol pilot. Soru etjek bolsak näme etmeli?
to be işligini alyatsa sözlem öňüne geçirýär. Galanam dowam ettirip ýazaýman. Üns berseňiz is he a pilot? Ýani üns berýän he is sözde ýydynan is he'in öňüne geçýär. Üns berýän şey diýem soru ýüze çykýar. Soru sözlem dörýär. Ol pilot mi? Ol lotçyk mi? She is from Spain. Inniki misal ol gyýyp Ispaniýadan. Ýani to be işligi is bolup ýönkomede ütkäpdir. Bal barlyk formada nokot goýlar ýydynan. She is from Spain. Habar berýär. Indi şonu soruga geçirjek bolsak şu is sözlemi öňüne geçýär. Ýani üns berýän is she from Spain? Ol Ispaniýadanmy? Ol gyýyp Ispaniýadanmy? Inniki misal it is a big house. Ýani ýene to be işligi is hökmünde ýönkomede ütkäp ol uly jaý diýip sözlemde ýasalypdyr. It is a big house. Soru sözlemde döreçek bolsam to be işligi ýani is ýönkomede ütgän görnüşi ýene şol. Ýene bu indik sağ tarapdaky tabliçaň sağ tarapyna seretseňiz sözlemi öňüne geçip is it a big house? Ol uly jaýmy diýip soru sözlemi ýüze çykypdyr. We are ready. Indik misalan söýreň we are ready. Biz taýýar. Şu are diýen söz özüňiz bilýän to be işliginiň ýönkomede ütgän görnüşi habar berýär. Biz taýýar. Ýydynan nokot belgisi goýulýar. Şoň üçin şunu affirmative diýilýär. Şunu okodan söýreň. Hemme sözlemiň soňuna nokot bardyr. Soru sözlemde döçek bolsak ýani to be işligini ýönkomede ütgän görnüşini are sözlem öňüne geçýärdiň sözlem dörýär soru sözlemi. Are we ready? Biz taýýarmy? My goşulmadan kabul etdiýär türkmen diline soru sözlemi ýüze çykýar. Ingliz diline bolsa goşulma dälläriniň kömekçi işlik to be işligini ýönkomede ütgän görnüşi are sözlem öňüne geçýär. Şey diýem soru sözlemi ýüze çykýar. Are we ready? Biz taýýarmy? You are doctors. Inniki misalyny berýän. Siz lukmanlar, siz doktorlar. Şöýerde ýene de to be işligi are diýip ýönkomede ütkäpdir. You are doctors. Soru sözlemde şu are sözü ünsver görseňiz ýene öňüne geçipdir. Şey diýem are you doctors? Siz doktorlarmy? Siz lukmanlarmy diýip soru söylem ýüze çykypdyr. They are rich. Indiki misalla olar buy. Olar buy adamlar. Ýani to be işligi are hökmünde ýönkomede ütkäp habar hökmünde biljek bolsaň ýydynan nokot goýulýar. They are rich. Şeňali sözlem dörýär. Şunu soru hökmünde soru sözlemde döçek bolsaň şu to be işligini sözlemiň başyna geçirýär. Ýene şeňali geçirýär täniňem täze sözlem dörýär. Olam soru sözlemi. Are they rich? Olar buymy? Ýene de türkmen diliniň goşulmasy goşulyp soru sözlemi dörýär. Are they rich? Şular ýaly misallarda, şular ýaly sözlemlerde ulan görüriň. Misal üçin birinji sözlemde you donsam hökman are ulanýar. Ýani nisbet görmüş orada. You are. İki tane berlendir. Am is ýöne biz dogrusyny aljak bolsak hökman şu söz alýasanin şu boş ýeri dogry ýazbolyn. Dogry we dogry söylem ýüze çykýar. You are at work. Inniki misal we are in the office. Biz ofiste. Üçüncü söylem I am in a meeting. Men ýygnakda. The student is dördüncü söylemde. The student is on the phone. Okuwçy telefonla gurlaşyp dur. Where in beşinci söylemde. Where are you from? Doğru mu? Ya da where you from are. Where are from you?
where you are from. Şöyle şol 3 tane söyle şöyle koyas bolun. Onu söylem doğru, sonra söylemi yüze çıkarıyor. Where are you from? Siz nereden? Ya da sen nereden? 6. söylemi sorun. Is she from this town? Ya da be from this town? Ya da she from this town? She is from this town. Sonra bolun sebepli hökman to be işliğini is she diyen to be işliği hökman öňe geçirilýär diýip ýadyňyza düşýän bolsa, şonu alyp şu sözlem öňüne geçirýär bolsa sonra bolýar. Is she from this town? Ol bu şäherdenmi? diýip sonra sözlemede çykýar. 7. Söz 7. misaly görün. Bu ýerde de ünsüverseňiz ene sonra belirtip bar, sözlem soňuna. Şoň üçin biz sonra sözlemede çykarmaly. Sonra sözlemede çykarjak bolsak, to be işliği öňe geçýär. Şöyle misal var. Are they from this city? Onlar şu şehirden mi? 8. söylem. Bob and Karen are not in this country. Ne şöyle ünsüverseňiz, ikisi bolan sebäpli are not sözüni alýar. Miss Smith is not in a meeting. Şu söylemi şöyle koyas bolun, doğru bolýar. 10. söylemi verdim, 10. misala. You and I are not alyp şu boş ýere goýsak. You and I are not at work. Sen bilen men işte däl diýip sözlemin habar barlyk formaty ýüze çykýar. Şeýlelik bilen to be işliğiniň häzirki zamanyna üýtgödürüş hakynda doly gurrun etdik, öwrendik. Inni diňe sede bagly şu to be işliğini misallarda, sözlemlerde özüňiz gaýtalap öwrenmek gaty gerekli, ýadyňyzda galmak üçin gaty peýdaly. Sag bol.